Elinden tutdu. Gepleşip oturýas. Bol. Dostlar, video çekimler gitdi. Ştaýdy Sanjar meýdan geçiriyor. Şuna gülüp. Karoçe video çekimleri gitdi. Biz e, bu senaryň içinde muň ýaly videolaram bardy. Oturmaly, düşmeli diýdiğinde aşakda e, video dowam eder. Ýene bir pyrlapdy. Bolar, bolar. Bir normalny aýsam manatdan Kenara. Dur, dur, dur. Beha, beha gitsin, naborot. Kassa tarapyna ýüzük. Bolar, dur. Dur, dur, dur. Özüň aýsan.